Assalamu alaykum hormatly vatandaşlar. Şu gün 2020 yılın 20 Mart hepteninden pençenin bugünü. Hoş geldiniz Demokratik Opozisiyanın kanalının platformasına. Şu gün bizim gepleşimizde Demokratik Güçlerin Koordinasyon Center'ın yol açtığı Muhammed Böce atnaşıya. Muhammed ağa, assalamu alaykum, hoş geldiniz. Selamünaleyküm Murat ağa, selamünaleyküm vatandaşlar. Şunki bizim temamızın temamız şunki gepleşiň temasy Ataly oğul Berdimuhamedowlar gorkup meçhitleri yapçak bolýarlar. Ine şu hakda biz gurun ederiz, ýöne şunu başlamaka biz Türkmenistanyň daşyndan bolýan halkara hadiselere aýdyp geçjek bolýar. Muhammed ağa, ruhsat berseň men sana bir video görkezdim, ondan sen pikirini Aha, bol. soral şu meselede. Ine terdim. Hormatly vatandaşlar, şul ayala Kala Kayas diýilýär. Şul Верховный представитель ýa-ni Ýewropaň daşy işler ministriniň ýolbaşçysy. Şul ayal maşgala vitse-prezident Ýewrokomisiýa we şu wagtda ýa-ni daşy işler ministri Kaja Kallas ine Türkmenistana geldi. Bular näme Türkmenistana geldi? 3-4 aprelde Özbegistana Евразия, то есть Европа, ЕС, Азия саммit geçecek. Şu summit geçmeyeke taýýarlanýar, ýa-ni vizitler edýär. Mysal üçin Türkmenistana, Özbegistana, Gazakstana we şu vizitleriň içinde eýýem öňde serdiňje soraglary şol ýerde sertip geçýärler. Bunu ünsürseňiz, şu ýerde ýa-da по иностранным делам и политике безопасности, ягни daşy işler ministri ve hukukçuluk boýunça Верховный представитель ЕС. Ine şulayal ЕС Central Aziya, ýa-ni ЕС bilen Central Aziýanyň arasyndaky Samarkandda 3-nji we 4-nji aprelde geçiljek samita regionalny sotrudniçylyk ýa-da şu regionna hyzmatdaşlyk boýunça energetik transport, suw resursları boýunça ýa-ni targowla we bilim boýunça maslahatlar geçer. 20-nji şul sammitiň 20-nji gedek duşy bolar şu ýerde, ine aýdyp geçýär. Ine egerde biz Ýewropaň saýtyny ýyk görsek, ýa-ni ýeSiň saýtyna girsek, şu ýerde de Верховный представитель вице-президент Kaja Kallas посетит Türkmenistan, Özbekistan и Kazakistan. Ine Türkmenistan'a geldi, şu ýerde daşy işler ministri bilen duşdy ve şu wagtda elbetde hiç kime gerek gel Serdar Berdimuhamedow duşup özüni mediada görkezdi. Ine men Ýewropa bilen duşýar. Hakykatdan onuň duşmanlaryla şu daşy işler ministriniň ýolbaşçy bilen duşup bir maslahat berjek bolýar. Sammitin öňüni taýýarlar, ondan sammita Ýewropadan başga adamlar barýa, eýem öňünden taýýarlanýar bolýar. Hemme wagt şuraya sammitler bolanda Ýewropa ýa Amerika bolanda öňünden ýa Gospoçarlyk departamentiniň başlygy Amerikada ol daşy işler ministriniň başlygy bolýar-da. Şol ýerkide we öňünden konsultasiýalar geçýär. 100% ýapyk konsultasiýalar geçýär. Ýa-da ine Ýewropaň bolsa, Ýewropaň daşy işler ministri öňünden gelip, ýagny şol ýapyk konferensiýada ýapyk gepleşikde hemme zatlar aýdyp geçýär. Şu ýerde birinji bilen şol ýa-ni adam haklary boýunça meseleni galdyrdylar. Elbetde Türkmenistan onu aýtmaz. Şu boýunça, bilim boýunça, transport boýunça, ekonomik bir topar soralar galdyrdylar we şu ýerde ýa-ni adam haklary boýunça da tory esas soraw boldy. Ine şu ýerde kesip diýerler. Помимо подготовки первого в истории саммита ЕС Центральной Азии, который пройдет в Самарканде, на повестке не обсужден широкий круг вопросов, включая региональные последствия войны, ягni Orta bilen Ukrainanyň arasyndaky uruşyň jemi, näme utoria, näme şoň ягni uruşyň netijesinde bu toraň näme bolar, şoň ягni näme problemalar çykjak. Transport boýunça цифровая взаимосвязанность, ягni san tehnologiýasynyň gatnaşyklary boýunça Türkmenistanyň san tehnologiýasy bilen bütün dünýä ýa-ni statistikaga girmeli, ýöne Türkmenistan ýapyk döwlet, internet ýok, statistika ýok, bir topa problemler bar. Ýöne şonda da Ýewropa şunu ýa-ni ötüşü san tehnologiýasynyň umumlaşdyrylan
statistikasına koşmak böyle. Ondan kritika atı vacip obyektler, yani tabii var, energetika, su resursları, targovля, katlanma, bilim ve исследование diye. İsledine bolana bu yani bilim taraftan gidiyor yani Elceriş. Elceriş. var felcer dürlü felcer popüler yönü şu bilim tarafından felcer yani teknolojiyanın gözlüğü teyade yani açılar şu tarafını yankışlar seyrediyorlar. Bir minister Кайкалс проведет двустороннюю встречу с министрами иностранных дел Туркменистана, yani Рашид Мередов, Serdar Berdimuhamedov bilen gepleşip planlaştırılan değerli. Yönü elbette Serdar Berdimuhamedov hiç kime gerekkel prezident şu fırsattan peydalanıp onun duşup medyada surata düşüyor. Her onam görköder Tacikistan'ın yani Daş İşleri Ministri ve Serdar Berdimuhamedov bilen yine duş planlaştırılan deyip yazıldı. Beni yanlış ediyen planlaştırıldı. Yönü duşta da dine yani adam hakları boyunca ve beylikki temalarım ağlak geçiyor. Elbette yönü adam hakları hükman ağlak geçiyor. Da kalsa okey Taşkent'ten, onun Taşkent'te var ya, onun Kazakistan'da var ya. Tak yine şuraya şu materyali okuyup bilirsiniz özünüm. Şu Avrupa saytına yeas.europa.eu Avrupa. Yine şunun yani Merkez Asya boyunca bilim malumatlar şu yerde vardır. 30 yıldan beri ağırlaşmış gittur Merkez Asya boyunca. Yine şu Avrupa stratejisi Merkez Asya boyunca şu yerde görüp bir de o hakta yadır gurlumer. Ya onu bizim temamızda köp aytmalı bolýar. Şol yani Avrupa saytını tap bilersiniz. Eğer de meşgul olsanız hem malumatlar var. Şimdi gelin Türkmenistan'a yine şula yanmaşgalı geldi KYK'lys Avrupa Daş İşleri Ministri ve Hukuk boyunca ministri yine gelin ferlerin näme hakda gurun etdiler ve kizik vatan yalan programmasının bölügi mesele görkezdi. Tacikistan Respublikasynyň Daş İşleri Ministri Sirojbekov prezidenti kabul etdi. Tacikistan Respublikasynyň Daş İşleri Ministri duşmagy wagtda pandygy hem de mehirli kabul edilen üçin ýüzrekden hoşalyk bildirip prezident Emomali Rahmonyň Ine Tacikistan Daş İşleri Ministri olur bir diktatör döwletiň ministri bu dine bir-birini övmek bilen başga da sözlerine ine son yani özüň Daş İşleri Ministri bilen duşa Rabakowa derdim. Şu yerde de gurleşenine ünferin Rabakov şol bir pozisiýasy doňdurulan ka ukol edip mena şeýlep kirýän ýa gurleýänne şol durşy ne eli ne mimikasy var ya çekin ya için ya bilemok mena hiç yani hem gepleşiyor şu durşuna geçýär yani okuwçy ýaly tebe öz ýerde ünferin ine täzikler gurleşenine şol burada ünferin yani yönü şu kadar kompüterler yok yanına, fan teknolojiya yok yanına, yine kartinka var. Biz şunun için şuna baklaşka diye, boş baklaşka. Ne şol ayal maşgala yine KYK'lys. Ünferin KYK'lys gurlanna, ünferin. Vekili Avrupa Komissiyasının vice-prezidenti Halim KYK'lysy kabul etdi. Rabakov, ünferin KYK'lys gurlanna yüzüň mimikasy var, elin mimikasy var, yani gurulýar. Pikir de var o olsa yani akşam giyeceğiz bilen yatman yat tutun sözler ne başka da yok. Kıraşmağı dörüldün mümkün için boşalıkını bildirip Erme dedim. Düşündürüyor abi diye. Oğlum Rabakova da dedim. Serdin Rabakova gözlerine ben öňüm aýtdym. Ataly oğul häzir köp yatanok. 1-2 saatdan köp yatanok. Sebebi demokratik opozisiýa vekilleri häzir Türkmenistan'da Ramazan bayram namazyna adamlar çıkarıp nägeliklerini bildirip şuları arrest etjek bolýar. Şular yatanok gözümizden. Atalı oğlum yatanok şular yaman agyr ýagdaýda häzir getdir. O hakda biz aýratyn bolar. Aýdatymyz Aşgabatyň Nezerden giýje güni işleýän KYK'lys ýüzü gözü ýerine meselem alyp barýar, gurleşýär, planlar we beýle Rabakov bolsa giýje ýapman
şunu ayırarlar diýip men ýa-ni kreslamy alarlar diýip gorkup ine ýüzü gözü çiş. Binagarlyk keşfiniň öýdünde uly teatrlary galdyryny gaýtdy. Hormat prezidentimiz mehmany Inni terdelin ýa-ni beýleki kinozwizda näme diýär? Häzir ona murkudyn aktyor, pilot, atçy, ýa-ni velosipedçi, samolyotçy, kovboy, aýmyň näme diýseňem bolýar, bu näme iş ýapýar? Hem bir derderin, bulum şu arkadaş şäher bilen. Başga işi ýok, hiç tap bilen. Keyip çekecek arkadaş şäherimiz uzak ve şoň bilen boljak diýip ýa-ni getýär. Unutmaň. Ahryman arkadagymyz akylly şäher konsepsiýasy itaatynda bina edilen arkadaş şäherine geldi. Häzirki döwürde bir ýerde arkadaş şäheriniň kuruluşynyň Ine ýa-ni gullary Ahal velayetin hekimi, arkadaş şäheriniň hekimi we ýa-ni waýenimi, hekimmi, ýa ikisem waýenimi, bular näme? Bilen bok bular näme işleýänini? ikinci tapgyryna bina Muňa edilen dedim. Yüz gözüne serdin şuň. Ekrany häzir ulalyp bilemok da bolmasa näme derdim? Ularlar yüz gözüne serdin şuň çiýişini. Şu aýdyşymyz ýaly bular ýatan oklar. Her wagt 15 minut bir saat ýa-ni öz bunkerine gidýär. Girýär ýa-ni aýyndan gurulun bunker we ok geçmeýän. Şoň girip içini ýapynyp gulplanyp şonuna ýatýar. Köp ýatan ok sebäbi häzir demokratik opozisiýa protest bolýar. talardaky işleriň depilleri bar haýy kullanýar. Ahryman arkadagymyz ýa-da şäheriň çäklerine alınıp barýan işleriň talab laýyk Ünsörüm. Gördüňizmi ýüzüni? Yüzü göz çiýişdir. Ya ýatan ok. Bular hiç tadım eden bar edýän işi gitara çalýar, artistler getirýär, triye burýar we arkadaş şäher burýar. Soradan kep sürmeli adam yüzü ýa-ni şokolat ýaly, aýnyal bolmaly adam giýje güni ýatan ok gorkup häzir men aýdyn nähili kararlar berýär, nähili görkezmeler berýär men aýdan ine giýje güni ýatman gorkup sebäbi halk bular saýlamady, bular Putin saýlady. Indi halktan gorkup, halkyň güýji emele gelip başlady, şondan gorkup ine ýüz gözüne serdim. Çiş ýa kinozwizda hakykatdan kinozwizda ýöne ýüz göz çiş. döwle goýulmalydygyny, şonuň bilen baglykda bir ýerde araçylygyň İkinci material terdirin Muhammed ağa. Şu ýerde men ýene bir material görkezdim. Ünsörüň hormatly watandaşlar. Häzir ýa-ni dün biz size görkezdik. 3 ýyldan beri Serdar Berdimuhammedow boş ýygnaklary geçirip o hojalygy galdyrman gaýtyp ýatyrdy. Men diýjek bolýan 1.200.000 tonna derek 350.000 ton ýygnalýar. 1.5 milyon tonna derek paxta derek 400.000 ton ýygnalýar. Çörek ýetenok, un ýetenok. Hälem Gazakstanyň jany sag bolsun, şu Gazakstan bize berýär. Şunuň gazanýan buğdoýundan un 2-3 aýa 4 aýa ýetýär. Ondan köp ýetenok. Diýmek, ýa-ni 30-40%-dan köpe geçenok. Ine derdim, düň ýygnak geçirildi, ine şuň bolsa bütün dünya gülkünç edip bular ýa-ni ekiş nimetini açýarlar. Ünsörüm? Ýurşy gowa çekişine bagdalygy bermekde bolady. Welaýatyň şu kadrları bütün dünya görse gülmez mi bizim üstümüzde? Elbette öyle. Bular näme diýär? Olaýaly bizde ýeňiş ýok, gowgujylykda, olaýaly gowy çekişde hiç saat ýok, rezultat, efektivnis ýok. Serdar Berdimuhammedowyň alyp barýan işin ýöne ine näme bolsa da onu toýlap, da dedi bütün dünya muny gowlýar, halk gowlýar, hemme zady ýa-ni gökezjek bolup ine şey diýerler. Bu bir utanç men pikirimçe. Travynyň bratlardy sofy ifadalaky gowy hojalyk paýdary ýemetiniň ekin meýdanyna saýnawanyp we dawara siziň doğru manysynda hakykat zähmet baýramçyny urly. Bir ýerde gowy çekişine bagdalygy berildi. Bismillahirrahmanirrahim. Moserim. Gülkünçden şulat. Gazakstanda şulatlar yok. Her ýyl plandan ýokarı alyp gidip oturýarlar. Bu gojalyk ösküp oturýar. Sen şuraya biderek zatlar yok. Bir topar adamlar getirip, bir topar konsert çäri edip, bir topar biderek çykdyjy, oňam rezultaty yok. Efektivnis 0.
Ine şu ýaly şular döwlet dolandyrýar. Lütfen. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň Mollaf nameltipdir, imamlar nameltipdir, pampersy ýaşullar namelt aýgaraz arkasynda hökümet hem dur şu ýygna bilen ýygnapdyrlar. Näme tok? halkara parahatçylyk we ynasmak ýylynyň mukaddes orada aýynyň Ortada da Serdar Bermuhamedowyň suraty. Şu suraty ýanky gow energiýa berip gowçany üstürýärmiş. Bir idiotizm. Şoň üçin ýa şu idiotlar baka biz bütün dünyada idiotlar ýaly boluruz. bu mübarek tähetli gününde Mozer. hormatly prezidentimiziň gowça ekşine beren AK Party'ndan Şunu hormatly prezidentimiz gowça ekşiniň ak patasy. Bir niýden aldy şu türkmeninde ýok şu zatlar niýden aldy? AK Party edilýär ýöne roýaly prezidenti ýallaklap ulu AK Party edip onam ýanky eýem ýagşlar ýagyp eýem ikinji gedek ekip başladylar. Ýanky gowçalar paxtany buğdoy ikinji gedek ekip başladylar sebäbi ýagş bilen türdi ýerler türdi. AK Partyň biriniň bermäniň eýem tok ýok. Eýem sen şuraya çäre geçirmen giýje uny algamady. Ýanky ekişleri dogry bu torur ýaly. Hytaýda da ýok neme Demokrat Koreýada ýok şunu ýaly. Lütfen. gowça ekşine giýişýän bereketli ahal welaýatymyzyň Rehmetkeş daýhanlaryna Mozer. Dawud daýhan ýar bolup Dawud peýgamber howandar Mozer. Burkut Bamir Dawud peýgamber howandar bolup. Dawud peýgamberiň näme ýüzlenýär? O siziň çäreňizde näme işi bar? Bir gülkünç bir Hudaý daklan şu sözleri eşitende utanýan. Şunu eşitende utanýan. Bular näme diýär? Bular haýsy asyrda ýaşapýar. Şu Sovet Soýunyň 80-nji ýyllarynda ýaşapýar. Mene düşünmek Muhammed ağa. Aýgyrat şoňa sertsen masgalçylyk. Ya yaradan Allah'ım özüň bereketine bereket boşup daýhanlarymyzyň ihlas bilen bereketli toprağymyza tepen her bir tohum müňläp gatıl berip döwlet öňündäki paýta borçnamalarymyzy ul üstünlikler we ýeňişler bilen ýerine ýetirmekle özüň niýetler eyle. Ýurdumyz farahat, illerimiz Ine şu ýerde siýasaty hökümete goşmalar diýärmiz. Döwletiň ýanky ediljek planlaryna Allahdan dilige edýär. Bu ýaly bolmaly, din ýerine, döwlet ýerine, oğuculuk ýerine bolmaly. Ýene dogry Muhammed ağa. Indi men bolledaýyn bu masalaň. Siz bir komentariýa berin. Bolýar. Burada birinciden men şu KY Clubsyň Türkmenistana gelmek hakkında çok bolýar. Ol öň gelmeli ýöne şu atminiýat etdiler. Ondan pravozashitni guramaly onu ýörüýte ýüzlerine kabul etdiler. Türkmenistana baranda şu türmelen ýagdaýlary şu tada biziň aktivistlerimiz Türkiýeden owurlap alyp gitdiler. Şolar türmede saklaýarlar. Şolary şolon boşatma uğruna Türkmenistana dawet etdi. Şu atlam biziň gahramanymyz Farhat, ondan soň Kemine, ýene student oğlanymyz Allamratmy. Bular hemmesi şu tada türmede ýaty. Şolaň hemmesini aýtdylar. Indi belkim şu tada aýdan bolsun. Odan häzir 4-ne 5-ne Semerganda barýar. Semerganda da Cuma sapar boşatmaly. Oňa da KKF bilen häzir şu tak barjak bolýarly göreli nähili bolýar. Mun özi asli nemella mun Pribaltika şu Litvaly ýankaýar. Özüm gowy Sovet sistemasyny gowy bilýär. Orta Aziýadaky diktatorlaryň hemme etýän işlerinden habarlady. Şol üçin biz şutadan ofisial şu kanalymyz bilen şoňa ýüzlenýär. Häzir Samarganda barannada biziň aktivistimiz Cuma sapary beýleki türmedäki ýatan Türkmenistanyňky biziň gahraman aktivistlerimizi boşatmagyny talap etdirip biz şonu aýtýak. Hem ikinji şotada türmeden ýagdaýlar hakynda gep gozlamagyny biz şondan talap etýäk. Üçüncü zat Türkiýede milyonlarça Türkmenistanly gul bolup ýaşaýarlar. Şolaň meselesini Türkmen döwleti bilen gepleşip şolaň gelip gitmegi, Türkiýede işlemegi, kanun derejede işlemegini, şolaň pasport meselelerini çözmegini biz şol priamoy obýazanlykdy şol aýarlar. Şu zatlar Türkmen döwleti bilen gozlamaly. Ol häzir kun şu atlam
Orta Azya sapar etýäni ol belli bir derecede Orta Azya'da Orta Azya devletlerine täsir koyup onu Putin'in sfera wilyaniyetinden çıkaracak bolýar. Şol üçin bir uly hereket belkim Ýewropa näçe Orta Azya girip bilse şolary nemesde olan bir meselesi, gallaryan meselesi şu tada kanunçylygyny ýöremegi, adam hukuklar deklarasiýasy ýöremegi we parakatçylyk üçin etmeklik. Bizim şul uğra barjak boldy. Her bir ýurdyň içinde parakatçylyk boljak bolsa, kanunçylyk boljak bolsa, onu hökümet döwleti dolandyryp oturan adam birinciden korrupsiýadan daşlaşmaly, ikinciden kanuny boyun bolmaly, üçüncüden metbuat azatlyk bermeli, dördüncüden halka öz sözüni aýtmaga, öz hak hukugyny goramaga, protest geçirmegine şert töretmeli. Şolara biz şoňa ýatlatýar. Şu zatlary etmesen hiç peýdasy ýok. Biderek aňlyp barıp Ýewropa halkynyň nalogoplat ilişikleriniň pulunu biderek sarf etmek, özüňizi güýmemeklik. Şol üçin şu zatlar ornaşdyrmasa hiç wagt Orta Azya Ýewropada gaýry getirmeýär, o taýda hiç wagt parakat bolmaýar, immigrasiýa meselesi bolýar, şu ýurtda diktator döwleti istoçnik terrorizm bolýar. Bir soňky goýan videoň hakynda aýtjak bolýan. Bir şuda halka ağlamanla dine halkı güýmemeli. Yoksa yer uğruna Türkmenistanyň esasy da daýhallary yer gaýtaryp bermeli. Yer daýhallan bolmaly. İkinci mesele şu atlam kaya klapsam aňlyk barýany suw meselesi. Suw meselesini ütgetmeli. Kanal garugymy arastyrmaly. Şoňa tehnologiýa almaly. Näetdir gelýän suwly biderek ispareni edip gitmerýanyk etmeli. Suw nähili tyşgytlar haýyrlanmaly. Nähili hasıllary ekmeli ki suwa az muhtaç bolsun. Suw az haýyrlansyn. Bunyň üstüne bir tofar garrylary ýygnap bir tofar adama azar berýär, bir tofar çykda jetýär, ýöne halka alýar. Hasyl ekmek üçin näme gerek bolsa praznik etmeýär. Näme gerek adamlary ýygnamak. Kanada'da ol. Emmi bir de işte bir daýkan gelip görkezdiler. Daýkanlar haçan görýäkmiz? Haçanam traktörler bilen gelip öz isleglerini talep edenlerine şonu görýär. Başka wagtdan şolar görmeýär. Şu wagt karbon taksit meselesi var. Emmi de aýagalya aýtýar şonu aýrym bildirdi. Aýtjak bolýany başka wagt yer daýkanlyň özleri haçan ekmelligini bilýär. Oňa bu haramdadan nemedem gerek patasam gerek, hiç zat gerek. Bu haramdadylyk halka alacak bolup, güýmejek bolup etmeli işini etmeyeni bir etjek, falan etjek diýip halka alacak bolýar. Hem bir ady gulaly ully etjek bolýar. Şol üçin bu masaraçylykdan biziň halkymyz diýmeli. Hiç wagt kösenýän zatlaryny diýip bilmeýär. Haçanam telewizionyny şunu ýany görnüşinde bolsak, esasy zat halk kösenýär. Yani şu zatla bir adam etýär. Ýurdy bir tofar haramzadaly dolandyrýar, korrupsiýonерler dolandyrýar. Ýurdyň içinde edenetdilik, halkyň hiç ýyly hak hukuky ýok. Esasy edilmeli zat etmany hemme zat oýunçyga gurýar. Şunu ýanak telewiziony, ýerine de şonu ýanak jinayetli etdi. Halk kösenýär, bir kanunçylyk, türmeleň ýagdaýy şeýle başka ýurtlarda halkam gul bolup otdy. Şunu ýanak telewiziony görsen, şonam ýerine görýärmeli. Şu iki bir ýerine gabat geldi. Sağ olun Muhammed ağa düşündürüşün için. Şimdi gelin de Türkmenistan'ın gelin haberleri övereyim. Yine bizim esas temamıza geçelim. Atalogul meçitleri yapacak bolýar. Yapıp gördüler. Yine Mary vilayetinde Aşgabatda yapıp gördüler. Halk yine öňe çıkıp halk barıp tarawa namazyna barıp yine açýarlar. Polisler halk ýa-ni gahar gelip bir saýtywek bolaýmasyn şol adamlaryň garp başlamagyna. Şondan yeni açmalı bolýarlar. Ýöne bulan planlar näýeli? Bulan planlary diňe içine propustly ine Ramazan bayram namazyna propustly ýaşuly goýbermeli. Ýaşlary, ýaş aýal gyýlary, eneleri, ejeleri öýüne goýmaly. Barın öýüňizde Ramazan bayramyny belläň diýip gowjak bolýarlar. Ine şol gurbanyň görkezmesi. Ýöne hakykatdan hem näýini bar? Eger halk durup öz hakyny alyp bilse, onu meçide girerler. Egerde ýollar yapıp polis ýa-ni görkezmeni
Gurbanyň görkezmesini etse onunla giyip bilmeliler. Şu yerde de eýýem çakmışyk başlaýar. Inni Gurbanyň Berdimuhammedow öz ýanky işgärlerini üşürip, işgärler diýip ýanky gullaryny üşürip şey diýär. Şol islamistler, musulmanlar ýürege düşdi diýär. Özü hacı, özü bark geldi, ýanky Mekke bark geldi, Medine bark geldi. O ýerde ýanky hacılıgy nimetdi, aýat okudy. Gelip musulmançylyk eden bolýar. Ne gadyr iýjetini gördük, ne häzir Ramazan bayramyny gördük. Gillenip şol ýanky bunkerini otýar. Bu näme etjek bolýar? Ýanky Aşgabatyň meçitlerini ýapjak bolýar. Saat 3:30-da eýýam hemme ýanky polisi, waýenler tutup hemme ýerini gawajak bolýar. Şolar 4'de galman şu meçitde gögaraýmaly hemmeti we şo ýerde ýapak diňe propusklar adamlar goýup ýanky imamlar izinden girmeli meçidin diňe propusklar adamlar goýup ýürüýti bir ýanky pampers ýaşlylar bir näme üçür bir meçidi üçür ýa azady ýa başga bir meçidi daşmak meçidi üçür diňe reportaj etjek bolýar ine adamlar geldi köp adam bolmaz zat diýip ýanky saýty bilen bütün dünýäni we türkmen halky aldyjak bolýar. Her ýyl edişýär. Inni ýadyňyzda bolsa ötün ýyl ummaty da adam geldi. Biz çağrış edip Muhammed ağa bilen ummaty adam geldi. Ýöne onu Watan habar programasyna aýtmadylar. Gorkdular. Ay howo adamlar geldi ağlaçyklar diýip ýanky aýtmadylar. Öňküsünden bir 10 esse beter geldi adam. Şu welem taraba gatnaýan adamlar Ramazan bayram namazyna barjak adamlar köp. Onam aýtyp geçmediler. Şol ýürüýi törleşdirin bir podstavnoy ýanky bir meçit çağda ağlaçyk adamlar ýygnap şöyle bir näme görkezlerler. Bunyň esas maksady häzir vilayatlardan sallatlary, polk diviziýa wamy, şöyle ofitserleri, starşina, praporşik, serjantlary hemmesini türjek bolýarlar. Näme turgotylar ýoş-ýoşdan merkeze we merkezi polny kontrol aljak bolýar. Adamlar ýürüýüş etmedi ýaly. Öňüne barikadalar goýup, ýa barrier goýup saklajak bolýar. Ine men aýdaýyn Amon, MVD'ň Amony ýaş getirji gady, ýanky ulanjak bolýar. Şo gady ulananyna ine polis işgärler bize ýanky düşündiriş berýär, maslahat berýär. Maskaňyz bolsun, äýneňiz bolsun, ýaljyňyz bolsun ýanyňda tüpürmäne we ýanky gasy bolýandyr limon bilen. Şol kiçik baklaşkyjyklar ýanyňyzda bolsun, bir kiçirak ýanky çüjüjük wa 1 litr ýanky 500 gram. Şoň bilen ýanky ýüzüňizi ýudyň derrew aýrylýar. Gaz bolsa da gaz degse de aýrylýar we ýürüýüşiňiz dowam ediň, durmaň diýip ýanky maslahatlar berýär. Oňdaşyndan Gurban Guly men diýişim ýaly 1 saat ýatýarlar, ondan köp ýatanoklar 2 saat aýak üstünde ýanky şul taýýarlyk görýärler. Ýanky Ramazan bayram namazyna taýýarlyk görýär. Bular abaronada bilen innik hüjümde barikadaň o tarapyndan şular abarona diye bilen hüjümde şular tutup edip ýanky jenaýat işlerini derňäp şulara jezadyny berjek bolýar. Ümitslerim Ataly oğul Gurban Guly oğluna şey diýär. Sen ýa 6-njy gün hemme kabinet ministri ýygnýan, ministrler, vice-premierler, parlamentiň başçylary hökümet ýygnap bir ýerde saklap ýanyna oturýan. Şular gidip perwarot edämezin halka goşulyp, şular gawap oturýan. Men halk maslahatynyň ýanky wekillerini gawap oturan, onan bir meçide elterini ýa eder men olary saklap. Bular ünsüren 2 san hökümet bar. Ýagny bir san hökümet bar. Ýerine ýetiriş birinji karar çykarış hökümeti parlament, onu serdar kontrol almaly şo giýje. Ýerine ýetiriş hökümeti kabinet ministri, vice-premier ministrler kontrol alýar we kadetler serdar kontrol alýar. Gurbany bolsa bular paýlaşa urny. Gurbany bolsa halk maslahatdaky ýaşlylar kontrol alyp, birden şular karar çykaryp impeachment edip ýa-da wagtyn hökümet döredämezin diýip olar kontrol alýar. Şeýdip bular iki bolup kontrol saklaýar. Men öňüm aýdýardym. Biz Gurbanyny ýeňdik. Ýeňilip derrew oğluny ýanky usuline çağırıp oğluny kresla ber, sen borjun şu kreslany gorumak diýip muny saklap durdy. Indi şuň günne ikisi 6-njy gün hökümeti gawaýarlar.
ogla kabinet ministri bilen parlamentin ýolbaşçysyny we tuttuň ýolbaşçysyny kakatan yani kalkmasady. Ine şeýdip iki adam bütün döwleti, hükümeti gawaýar. Doğru şol atdan? Yok. Şunun wagty boldy, şol gitmeli. Şol halk golanok, hökümet golanok, şunun ýanky 20-nji asyryň sistematy ulanyp, şunkuna bu ne içinde konkurensiya durup bilýär, yani östürip bilýär Türkmenistany reform edip. Ne daşynda konkurent. Beýlik döwletler bilen siyasat alyp baryp, yani öz ornuny tutup Türkmenistan ösüp bilýär. Ne bular ýanky öz halkynyň öňüne awra galanyp bilýär. Bular gitmeli. Gurbanyly Berdimuhammedow hiç wagt hökümete gelmedilerdi. Niýas Föllerk geldi. Falsifikasiýa edip, yani saýlaw geçirdi. Oğlan falsifikasiýa edip geçirdi. 4% ses aldy, şonu 72% diýip bizim seslerimizi oğurlap, yani memuton seslerimi oğurlap, olur garaşdy. Biz yani ikinci turgu torunça saýlawlarda şo sesleri oğurlap özüne oğluna verdi. Şey dip bular kezzaplar, falşiwy saýlawlar diýär, falşiwy hökümeti bar, falşiwy kurzun manadı bar. Bular falşiwy siýasat edip hemme dünýäni allap, bular bara bir zulmlar. Hemen şonu aýtjak boldum. Şoň üçin biz şunu aýyrmasak, beýle ýatsagam, eýle ýatsagam, sen Hytaýdan maşin getir, maşin sat, sen kime satjak? Halk ýydaý bolsa, halk pulsuz bolsa, halkyň içinde deň 10-20% adamlar pullu bolsa, sen milyon maşin getiräý. Adamlarda pul ýok. Kardyna berip, magazynlar kardyna berýär. Butikler kardyna berýär, maşinler kardyna satylýar. Adamlarda pul ýok, bolmazam. Geljegimiz agyr. Bular kredit baryny aldylar hem berdi. Aglyny doldurup Türkmenistan hiç kim berdi diýip yalan aýdýar. Hytaýa bergisi bar. Singapura bergisi bar. Katara bergisi bar, Dubaýa bergisi bar. Irana bergisi bar, Russiýa bergisi bar, Türkiýe bergisi bar. Biz hemme zatdan habarly. Şoň üçin statistikany bilýär. Eger bergisi ýok bolsa, hani ýanky ofitsialny gazetde görkel Türkmenistan büdjetini. Büdjet boyunca näçe bergimdi bar, näçe algymdy bar, görkedim olaýar bolsa. Görket bilen dok. Ofitsialny ministr finans çykyş etmeli. Maliýe ministri. Buyurun maliýe ministri ya ykdysad ministri. Çykyş etsin, görketsin. Suud etsin. Edilýän dälsiňiz. Ya suud etseňiz, ýeti o döwletler böküp durur. Hani bizim bir algymyz diýip gorkýaňyz. Şoň üçin şu ýaly bular diňe spektakl ýasap, günlerini görýär, günüň geçse boldy diýip ýöne ösüşýär. Şular bilen Türkmenistanyň, Türkmen halkynyň hiç wagt baglanyşy geljekde durmuşy ýok. Şular gitmeli. Beýle ýatsagam, halk bol biz şular aýyrmadyk, şular gitmeýär. Diýmek biz ýene de açlykda, ýene gulçulukda, ýene de ýanky reforma etmeli zatlar eýam 17 ýyllap garşyp dur bize. Biz şol 17 ýyllap şular saklap durlar Türkmenistanyň ösüşini. Ine ýagdaý şeýler. Muhammed abi sen näme pikir edýäňiz? Murada häzir bulan gorkýarna sebäbem bar. Türkiýeň üçin näki ýagdaý görüp otylar. Ondan soň Siriýadäki bolan ýagdaý görüp otyr, olan gözüniň öňünde. Ýewropada ýani iki tane neme döwletiň içindäki bolan zatlary bular görüp otyr. Halk ayağa kalsa öňünde hiç tat durup bilmeýär. Şol üçin hem giýje ýatyp bilmeýärleriň sebäbi bu. Bu şu wagt Türkmenistanyň da hemme kişi belli. Şular bir tofar haramzada diňe ýurt talaýarlar, ýurdyň baýlygyny oňa paýlaýarlar. Başga etýän zatlar ýok. Şol üçin gorkmagyna doli esas bar. Öz eden cinayetlerini bilýärler, bir kanunlaryny bilýärler, dünýäde gollagynyň ýoklugyny bilýärler. Hiç kim şular gollanmaz. Hiç kim. Diňe halk häzir hiç zat diýmediği üçin olan döwletler mecbur bir pristavitel bar bir döwlet diýip şo bilen gepleşmeli bolýar. Diňe şol üçin başga hiç ýerli şu bilen nemeler ýok şol. Hiç gaýdyr. Her kim köp ýakynlaşýar-da şuňa. Şulardan bir pul aljak bolýarlar. Şulardan sen dronlaryň üçin maňa pul töledip pul aljak bolýar. Özbekistan, Kırgızstan hemmeden Türkmenistan talajak bolup barýar.
Şol için vatandaşlar bula her nättirip halkın hareketinin öňüne geçecek bolar. Şu eýit namadam, eýdi fetr namadam bir uly mümkinçilik bütün dünýä seredip otdy. Türkmen döwletem isleme devlet hükmünde duran devlet başka devletlerin seredip oturandan bilýär, olaň öňüne biýawaryň bolmajak bolýar, halk ayağa galanny oňa karşylyk görketmejek bolýar, eger görketdi erlet boljagyndan bilýärler. Şol üçin hem nämetjeni aljaýarlar. Şol üçin halkyň şu atlam, şu mümkinçilikden haýyrlanmagy, öz ykbalyny bilkul çözmekleri iň esasy atlam biri. Hükümet ne il çare ortada mescitleri yapıp bilmiyor. Mescitten hükmen içine girmek gerekke. Siz şu ayetnamada taraf uğran, önünüzden çıkıp uğran ayetnamada var yani. Bollu şun özü yetip. Şu ne çetin ayetnamada deyip şu tarafa uğrasanız koçanı yapıversin. Şu yapan yerine duruverin. Oy adamla yığınasını şu taraf. Şun özü ulum eteyim. Dünya ünferi otuyor şuna. Siz özünüz şoňa barsaňyz, şu takma özüňiz ruhlanarsyňyz. Bir diýmek siz ruhlansaňyz hökümet ruhdan düşýär. Hökümetin içindäki şoň zejirine günne mejbur bolup eýlek belip ılgap berip şoň elini okap, har bolup halk köse pul alyp beren adamlar da şundan narda. Şola da sizin geleniňiz görüp ola da ruhlanjak. Ola da ondan ykbaly şoňa baglanmaýar. Şol üçin hem şuňa gelmeklik näçe tarapdan size peýdasy var. Hökmen bir siyasi ütkeşiklige eltýär. Şol üçin hem öňüzden çykyn, aýtnamaga tarap uğran. Her oblastda da oblastdakiler şeýitden. Hökmen Aşgabat tarafy uğradyp bilen maşyny uğran. Aýtnamada var ýa-ni Aşgabat tarafy gaýdym. Näçe şeýreket köp bolsa, hökmen ya kaçıp gitmeli olur, ya hükümetin içindeki işleyen adamlar halka koşuşur da şunu tutarlar. Şuna da bizim mümkinçiliğimiz var. Gepleşen adamlarımız var. Hem mekşenden biliyor, hem mekşen biliyor. Hem mekşen ardaşından. Olan daha şoğunda bütün ızdırıkraneniyen nemelerin organizasyasından bir tovar adam tutup durlar. Şundan etiyen daha değil. Siz semdet yerli erti yerinde tatlıya sizin pul verip gelen adamlar, ne şuşulara hizmet eden adamların türmeye batıyorlar. Sizin geleceğiniz hükümetin içindeki işleyenlerin hem şunu. Vatandaşlar seyredin, emarat var, bir küçük devlet, 2 milyon nasilyeniyeti var. Neft, gaz bilen şola pullu. Şola, ola demokratım de, haydi yöne halkına hürmet koyan için, şu yurtça halkın diyen için neftten, gazdan gelen pulları şolun hizmet için hayırlanıyor. 1 trilyon 400 milyar dolar Amerikan iqtisadiyetine häzir gelip Amerika bilen gepleşip geçirdiler. Şu neftten gelen pulları bir yana yığına şu pulu Amerikan iqtisadiyetine koyverýärler. Şondan gelen prosent pulam öz halkyna berýär. Bu haramdady näme diýip? Sizin baýlygyňyz ähli. Kuveyt, Saudi Arabiya, Katar, Emarat, neftten, Norvegiya, ola sapsın başka. Men ýöne şu neme devletlerde diýeýin, häzir bir azat devlet hemde, demokrat devlet hemde, onna da şolu öz halkyny fiýlap, öz grajdanlaryna ýurdun içindäki neft baýlygyny halka deň paýlaýarlar. Şondan halk peýdalanýar, halk ötýär. Her ýyly 100 000 dolar Saudi Arabiýada halkyň girdejisi var, şok hasabyny berýär. Kuveytde şeýle, hemmesi. Şol üçin bu haramzadalar sizi allap otyrlar. Bular sizin baýlygyňyzy talap keseklere berip otyrlar, Putin'e berip otyrlar. Kim şunu siyasi tarapdan biraz nemetjek bolsa şoňa pul berip diňe Türkmen halkyny kösemek üçin. Şol üçin şulardan dinmaklyk farz iş. Namazdan wajyplar. Sen eger musulman bolsaň, sen eger mescide gidip namaz okuyan bolsaň, sen roza tutýan bolsaň, sen özüňe musulman niýe bolsaň, şulardan ýurda azat etmeklik sana wajyp zatlan biri. Şol üçin eger şulardan azat etmeseň, sen çağaňa azat bolmaýar, öz çağaňa da hıyanet etýän, özüňe de hıyanet etýän, ýurduňa da dönüp bilýär. Orada Muhammed abi ne ünferin
33 ýylda näçe baýlyklar Türkmenistandan alınıp daşyrda satyldy. Tebi baýlyklar. Hiç bizim halkımıza burada singdimi? Yok. Biz daşyrda näme boldy? Bu idiot öz arkadaş şäherini urýar. Birinci tapkyrına 5,5 milyar, ikinci tapkyrına 8 milyar. Bizim pullarımız şol. Oň daşyndan öňe milyardlap Dubayda, Antalya'da ve başka yurtlarda atelyler urýar, pullaryny çykaryp ýolar. Hacı diýe, Şammy diýenleri 9 milyarddan dolardan ýokary pullar var. O kimin pullary? Halkyň pullary, onuň pullary da. Gurbanguly Berdimuhammedow öz ömrüni işläp görüp pul gazanan adam däl. Diňe ýanky öz aýlygyny ýaşan bolsa bu ýal bolmazdy. Öz aýlygyny ýaşak görnok. O ýerden ziýatkarly, bäýerden korrupsiýa etdi, bäýerden kezapçylyk diýe şeýdip öz doğun arnaşynda kezapçylygy Studentlere zatçöt bermek üçin $10 pul alýan adam ol. Awa. Ünsörüň aýallygyny utanman 5 tane dubownik saklaýar. Utan olam hemmeti bilýär ony. Şol dubowny öňünde dursa ýanky hemme adam etdiler. Näçip arkasynda Gulnabat diýen bir aýal maşgala Gurbanyň dogany. Häzirem näme diýär? Kim maňa ýykylmasa, ýanky arkada diýip zadyp ýykylmasa, men aýratyn işini görürüm ýa. Halk egerde meni hormat goýmasa, arkada diýip ýykylmasa, ýallaklamasa, görürsiňiz näme bolar şu halk bilen. Indi ýanky saýlap seçip başlady. Halky saýlap seçip başlady. Men saýýan o şul idiot, şuňa ýol bersek, şeýle bir agry ýagdaýlar düşer, görürsiňiz. Biz keypini aýdamdok sizi, gelin azatlygymy alyň, gelin mümkinçiligimiz bar. Gelin bizim häzir şansymyz bar. Putin gowşady. Şunu Putin goýan bolsa häzir aýryp bolýar. Gelin şonu edelim. Näme gerek? 1 sagatçyk hereket gerek. 1 sagat. Biz hemmemiz Aşgabatda baryp, kim baryp bilýän bolsa, şo ýerde meçitler bar, şo ýerden güni goýbermeseler ýa blog etseler ýa-da stayanka barmalyar, hiçra barmaly, şu durduğum yerinden bizi gün köşke tarap gitmeli. Üýüşüp şöyle, üýüşüp köpelip yol açıp dowam etmeli. Parahat yolla, yara galman bir şey gitmeli. Şeydip biz toplum gitsen polisler diýe wagt arzu edýärse, tarawa namazyna baryp kontrol edýärse we arzu edýärse Allahdan sorýar. Polis işgärler Allahdan sorýar. Şu göze galaýsa, bir galaýsa. Biz şunu wara tutup izolatora salyp emedeklep bir külün çykarsy ikisini hem ataly bolmaly. Prokuratura ondan daşyndan ýanky arzular edýär. Dilegler edýär. Suud ondan beter dilegler edýär. Hatta organlar bular öýler çykyp bilenok. İnisiativ halktan başlamaly. Halka eger gollap dursalar bütün dünýä şulary zahvat terroristler diýip bilmeýär. Haçanda halk çykanda ünsörüň hiç wagt terrorizm diýip aýtyp bilmerler. Haçanda polisiýasklar çyksa, MHM çyksa ýa-da kadetler çyksa, onu terroristler diýip bolar. Bir kiçik bölek çyksa. Şoň üçin biz halk bilen çykmaly. Parahat ýola çykdymyz, şeýle bir köpelik gider, halk 100 miňlep köşküňde durar. Ananyň. Hiç sat etmelem de organyň öýü tutup getirýär bulugundan ikisine. Boldy, mesele çözüldi. Bir saat bir gahrmança bir hereket etbilsek, mundan bir risk almaly, ýöne gitmeli, üýüş gitmeli. Boldy. Bol mesele utordy. Studentler nädem gelir Türkmenistanda ýaşar, türmedäkiler şu gün çykýar, amnistiýa bilen hemme çykyp diýär. Hemme zat gowlaşýar. Çık, gir. Türkmen grazdanı bolsaň hemme mümkinçilikler bar. İçinde kredit al, biznes et. Hiç gibi agrençeni olmaz. Yerlerinizi de paylaş. Hemme zat elinizde bor. Gurbanyňyl ýa onuň ýegenlerine däl, sizin elinizde bor. Ine şonu biz etdirjek bolýar. Kommentariýa diýerler, halk çykmaz, halk gorkak etjek. Ýazýan adamym halk öýü düşünen ok. Öýü çykmalygyny düşünen ok şoň. Onu da ýa olum bir gulçulukda. Sen zwanýaň bolay, MHM bolay, sen gulçulukda. Sen öz ihtiýarynda däl. Sana häzir litsenziýa berildi, halky taly diýip. Ýöne bir gün halk zaýlat etse, ýa ýene bir zat bolsa, seni ýygnak diýerler. O litsenziýaň hiç şart. Şuňlukça
halkyň agzynyň hiç daha çykmasyn lal edin diýip ýaňky nime diýerler boldy. Bir de videolar gerek, meçhitlere gatnayan videolar gerek, adamyň üýşän videolar gerek. Ramazan bayramda videolar gerek. Hemmetini daşyna çykaryň. Bir de hükman iý bermeliler. TikTok'un öýe ýarak diýär. Biz ýöne görkezler. Şoň üçin Ramazan bayram namazyna hemmemiz çykmaly. Ramazan bayram namazy bize mümkinçilik berýär. Yüzlerce ýylyň dowamyna bir gün mümkinçilik berýär. Biz öz adatlarymyzy, öz ihtiýarlarymyzy, biz öz döwletimizi elimize almaly. Şul iki sany atal oğlunun vatanymyzy iýine almaly we Türkmenistanyň öňüni açmaly. Türkmenistanyň ösüşini açmaly. Sizin baxtly durmuşyň öňüni açmaly mümkinçilik. Ene. Muhammed ağa, aýçakdagyňyz bolsa aýdyň, bolmasa jemläli. Sesini de eşitilen o. Şu diýen aýtýanlaryň dogry diýen, şulan bir mümkinçilik şu atla. Halkam şuna taýin. Teretmedi häş bir edaşanyň öýe öň meselen 4000 dat bolsa şu at eýen 9000 10.000'a ýetdi. Beýleki aktivistlerimiz we günne çykyş edip oturýarlar 15.000 20.000 adam görýär. Ýani hemme kişi oýlanşýar bir zat etjek bolýar. Şulam bir ýol. Hemme ýurtlarda da şo bolar. Hemme ýurtlarda da revolýusiýa bolan halk taýinleýän dadyşy. Her kim öz borjyny ýerine ýetirmeli. Şu ýurt biziňki, şuňa biz eýe çykmaly. Şol üçin hem her kim öz öňüne özüne borç goýmaly. Men barsam ýurdum düzelýär, barmasam düzelmeýär. Şol üçin barjak bolmaly. Bulan bir siýasy hereket hemde ol sen haramda diýmekkä diňe meçhide bar ýa. Diňe barın. Barın eliňizde namazyny galyp barın şo taýda okap. Diňe şu barmaňyz ýetip bide. Şol üçin şoň özü bular gorkudýar. Şol üçin şu bir uly mümkinçilik, şol üçin şu zatdan haýyrlanaýlyk, gelin öz ykbalymyz, öz elimiz bilen çözeýlik. Indemeýlek biziň hiç bir watandaşymyz daşar ýurtlarda közelmesin, ýurdun içinde hökümet işgärleri öz halkynyň ganym düşmany bolmasyn, korrupsiýa ýurtda bolmasyn, halk öz ýol başçylaryny welaýetlarda, raýonlarda, döwlet mejburine hemme welaýetli öz häkimlerini belläp bildirler. 5 welaýet, 5 welaýetin pristavitelleri döwleti bilelikde dolandyryp bildir. Hiç bir welaýetin haky ilmesin, ýurdun içindäki baýlyk bütün halka sinsin, biziň halkymyzyň, biziň geljekki çağalamyzyň ykbalyny çözmäge, şola okumana, bilim almana, ýurdu ösdürmäge şolara şert beretsin. Şo bize bir garant bolsun, biz ýurdumuzy ösdürmek üçin, ykdysadyýaty ösdürmek üçin, ýurdumyzyň baýlygy, çygmal gelýän zat baýlygy ýöne biderek eýlek-beýlek sarp bolmasyn. Diňe ýurdumyzyň geljegi üçin, ýurdumyzda infrastrukturany döweltmek üçin, çağalamyzy gowy, ýokary derejede alym bermek üçin, ykdysat ýöretmek üçin aýrlandy. Sağ olun Muhammed ağa, gatty welek geçdiniz. Hormatly watandaşlar, şul şansymyzy gidermeliň. Men hemmäňizi ýene bir gezek Ramazan bayram namazyny çağırýan. Sen dinçimi, ateistmi, sen başga diniň barmy, oň tapawy ýok barýas. Egerde meçhitlere goý bermeseler, gün şo goý bermeýän ýerinden köşke tarap urmaly. Hemmämiz. Özüň gitmeliler, goňşyň, dostuň, ýaryň, maşgalaň hemmesini jemläp, hem bilecek diýem. Bayram namazyny okuyan, şöyle goý bermeýän ýerde durýan, şo ýerde okuyan köçe bolsun, ýa-ni asfalt bolsun, ýa-ni pasatka bolsun tapawy ýok. Gördüňmi Moskwada hem ýerde durup meçhidiň daş töweri dolukgaly Ýewropada okuýarlar. Maşin dwijeni hemme zat durýandyr. Sebebi ol aýt. Ikinji, şo ýere baranyňyzda bir ýerde ýa-ni siz durupdylar, şo ýerden bayram namazyny okap, gün şo ýerden meçhide nime? Köşküňe barmaly. Näçe köşküňe barmaly? Köşkün öňünde hemme zat çödi diýär. Şo köşkün öňü, şol köşkün içinde hemme telefon aparatlar, kontaktlar, hemme zat var. Şo köşkün içinden Türkmenistan dolundurulýar. Şo ýere baryp biz talap etmeli, Gurbanly Serdar Bermuhamedow getirmeli. Şolar halkyň öňünde jogap bermeli. Biz şolda şolary tutsak etmeli. Onun jenaýetler ummatsız köp.
Günne cenayet işlerini yani. Şunem meçhidi yapmana yani komanda verdiler. Yapıp gördüler adamlar ne yaptıklarını bildirip başladılar, korktular. Käbir yerde yapacak bolar, käbir yerde açýarlar, käbir yerde yapýarlar. Üntek bir doğru bir rezultat alıp bilen oklar ýöne soňky yaparlar diýip biz ine guman edýär. Şoň üçin taýýar bolun şoňa. Size garşy gaz ulanıp bilerler. Olam ýa-ni ulanıp görerler, halk dargyýarmy? Dargamasa onu olurum aýrylýar. Yo, eger şu gaz ulanta da murada gözde yine de hükümet öz kemçiliğini görkedi, öz halkından gorkedi. Mung öden bir utuş bide. Şol için o nemette gidiverim. Men aýtýar, ýöne edibilmeýär, gorkýarby. Näme sen garşyňa aýrylanda, şonçu özi rasgoda galýar, özi utturýar. Şol için hiç zaten çekinme. Eger yaragly atjak, tankly pankly gelip atjak bolsalar, o gidiverim, bizem 50 evde. Göğüne şu tak baranızdan tam kolay istat edibilmeye. Hükümetin içindeki işgarlar yemmesem tayinde de koşuşmama. Şunu men 1000% bilyen, 1000%. Can etiyerle, aytiyerle, burada sen özümden gepleş olsun. Akıllı adam şunu işlemeye, akbalını şu haramda da bağlamaya. Şunu hem mekşade belli. Yurdun içindeki işleyen adamların hem şunu biliyor. Şol için biz aytiyar. Eger hükümetin içinde bırdat edip eyle naruşat edem olsa hükümetin içindeki işleyerler, eger halk tarafı geçse biz olan günahını geçer, umumi günah geç ıglam eder diye. Şol için biz şun kun hali öz yurdumuz eye çıkacak olup hemmemiz bile hükümetin içindeki işleyen adamla bilen bilelikte yurdu eye çıkıp täze Türkmenistan'ı vuracak oluyor. Täze öz yurdumuz eye çıkacak, täze düzgün bilen yaşayacak oluyor, täze düzgün bilen yurdumuzu dolandıracak oluyor, täze düzgün bilen halk her yaşayan yerine öz ıkbalını öz çözer yana açacak oluyor. Aha benim aytýan Doğru. Men şu polis emheme prokuratura suud içerlerini dönecek bolýanlar. Sizem halkın bir bölügi. Şul bizim edýän işlerimiz size gatwajy. Näçe? Birinci şolara gerek. Sizin nesiliňizde, sizin çağlarınız Türkmenistan'da okap, bilim alıp hiç kim degmedi ýaly. Size halk tarapyndan hormat goýular ýaly. Dastoyna aýlyk alıp arky işler ýaly. Size bütün dünyada polislere hormat goýuş ýaly, sizem hormat almaly. Sizem emheme teröristler bolmalylar. Siz polis zombalar bolmalylar. İksany idiot, halka darap türýär bolýan, zuluma hyzmat etmeliler, halka hyzmat etmeli. Döwlet şeýle gurulýar. Saýlanan prezident halka hyzmat etmeli. Prezident sizi egerde iş alsa, sizem halka hyzmat etmeli. Prezident hyzmat etmeliler. Prezident gidýär, ýok bolýar, çalşynýar, ýöne watan bilen halk galýandyr. Watanyňyz halkdyr. Watanınız prezident değerlidir. Eğer prezident vatanınız olsa erti öyleyse ona vatanınıza mı öleyemi? Elbette yok. Şunun için şu düşünceleri çalışman. Yallaklap, nimetçek olup başlığın yanına, onun yanına, prezidentin yanına, terdarı olursa el çapışıp bir idiot yalı, bir utanç şu video kadrlar galiya internette, utanç ol. El çapışıp arkada şöhret tipli girip, o ne öz orun matarlarına komanda verip bilýär. Özü maskara ýa. Goýun şol atlar bir dastoyna guruluşyp işläp bolýar. Ho, serden Ýewropa, şu ýerde at ýok. Näme ösküd otyr? Näme ösküd otyr? Ýetişip bolan ýygyň günne ýa-ni açylyş edilýän zatlar, tehnologiýa ötüşi, jemgyýetiň ötüşine ýydarlap ýetişemdik Ýewropada ýaşap. Ine göreýdi. Siz dağı şeyle bir iyide düşür yani. O 5 tane adam Xitaydan maşini verip polny paket zat dip aýdany seyretmeň ol ösüşden. Ol ýön targowla boldy. Oňuň döwlet ösmeýär. Döwlet näme ösýär? Jemgyýet össe. Jemgyýetiň pikiri össe. Jemgyýet öz jogapkärçiligiňi alsa, haklaryny alsa, jemgyýetde syýasy guramalar, jemgyýet guramalar bolsa, onu diktatörüm et bilmeýär, onu sen gyýdyň Aşgabatdan Krasnovodska piyada barıp piyada gaýtyp biler, bir elläp bilmez. Te adalatlyk bar, höküm bar, jemgyýet bar, kanunlar bar. Şol ýa döwletde ýaşanyň gowy dämi? Näçe Ýewropa her kim ylap göçjek bolýar? Näçe her bir türkmen Türkmenistan çykyp Ýewropa ymtylýar?
Atiya o yerde kanun ýörýär. Adalatlyk bar. Gazanan zadyny elinden alyp giden nokta. Sen ýanky seni hormat goýulýar. Ana hepsi bir Türkmenistanyň gurban soraýarlar. Häzir bir böküp çykar, ay bize galuboylar gerek. Näme Ýewropa diýen galuboylarmy? Ýok. Beýleki döwletler emma Slovakiýa, Çekiýa, ýanky problema ýok. Polşa. Yo, ola Amerika yatırdı ne? O zatla her halkın öz O isteğine da var. halka bağlı. Tamam. İsteseniz edersiniz, istemeseniz bu zatlarını alıp şu zatlarını sürmeli. O bize bağlı. O halka bağlı. Trump sayladılar da şu atla. Valla Trump sayladılar, Trump yatırdı yok kanunu. Yatırdı şunu. Sen hem şey, halk Problemi seçerdi. Hiç kim Şoň üçin karışma. şeyde bir düşünce var. Ýewropa bolsa ya ösüş bolsa hökmen şu beýlik tarapdan. Yok. O da bir kuruluşu, Bize şunu- hükümet kuruluşu demokratik bolmaly. Ne bir her bir Evet. adam gey bol yine burada. Bravo. Yöne adamı Sistemi hormat demokratik koymalı. bolmaly. Demokratiýa diýmek köpçüliň hökümü diýmek. Ol az adam mysal üçin galuboylar bolsa şoluň hökümü däl, köpçüliň hökümü bolýar. Köpçülük öýçü diýen näme etmeli? Boldy. Ine şol demokratiýa. Köpçüliň pikiri ýanky näme etmeli? Öňe sürülmeli. Yani hiç bir adamın hakkı bolmaly. Olan bir Hakkı hiç bir bolmaly, adam hakkı okun bolmaly. bolmaly. Onun hakkı bolmaly. Gepin tümmekleri bizim demokratiýamyzyň, bizim jemgyýetiň ötüşi şeýle bir pes nimede olar mysal üçin 1000 adam eden bolsa biz şol başlanış 10 adam edinçek bir 10 ýyl gerek bolar. Biz gaty da. Muranda bende işte bizim yanımızda Sünniler mescidi ve de Sünniler mescidi. Şiiler mescidi. O da Hristiyanlankı, bu kaptarlı Yevreyenki bir köşe Anır'da da Kitaylankı. Hemmez bir yerde. Her gün bariye öz ibadetini et yerde. Hiç kim birine peyat gelmeyene hiç kim var. Şu din alatlığı her kim öz faraiz dini yerine getirdi. Adalatlyk, kanunçylyk we hormat. Ine hormatly watandaşlar, şunun bilen biz efirimizde oturýar. Men ýene polis, MHM, prokuratura işgärlerine, suudi kadet işgärlerine ýülenýän siz şol geljek çalışmalaryň esasy ýanky istegleriniz sizinki bolmaly, arzularyňyz sizinki bolmaly. Sebäp siz döwletde işläp şol kemçiligi dadyp bir adalatly dadyp ýörsiňiz. Halk hökümet işlänik bir adalatly köçe çykdy dadyar. Siz bolsa giýje usilenýede üstüňize gıýgyrylýar, zat kaldyrmaly diýär, siz giýje bunu şol bir adalatlikda. Size birinji gerek şu zatdyr. Sizin çağrıňyz gerek. Halka ikinji rolda gerek. Şoň üçin siz pikir etmeli. 33 ýyllar halkyň gözüniň oduny aldyňyz. Halk şunu getirdiňiz, şu döwleti şuna getirdiň, siz gurbanlyk bilen serdar däl. Ola oturýanyny tirýek çekip size komanda berýär. Siz gap edýän şunu. Indi betedäň. Indi bir gezek ömrüňizde öz borjuňyzy ýerine ýetiräň, halka hyzmat edäň. Zuluma däl de halka hyzmat edäň. Şoň üçin halk çykanyna böwet bolup durmaň. Geçecek bolsa geçirin. Ay nämedir köplük diýip ýanky sypaçylyk edin. Bir sizi öwretmeliler, siz gatökde bolar. Murada men yine bir zady belläk geçecek şu atlar. Eger Türkmenistanyna şu at halk şu tak barıp köçe çykyp hereket etsele, daşar ýurtdaky Türkmenistanly men hemmeň daýdy. Öňkü ýanykda, indi öňkü opozisiýonерler de ýok, öňkü olan hemmesem ortaýadyň siýasatçylarynyň oyununa düşen adamlar hiç etmedikle ýöne häzirki öňe çykanlar biz sizi goramagy daşar ýurtda taýyn. Biz giýje unnys onuň öňünde eger sizin garşyňyzda güýç ulansalar, size azar verecek bolsalar Anırda Türkmenistanyna köçe çykanlara biz şutada hemme zat etmäne taýyn ýatmany, her meda etmäne. Şutadakileri gün vermer ta şolun garşyna çäre görür yani. Şol üçin biz Türkmen döwleti emmersin. Hökümetin içindäki işleýärler de bildir. Türkmenistanyna halk köçe çykyp aýt namazyna ya başga nemelerde köçe çykyp hereket etdile tiýadi. Eger şolan garşyna güýç ulansalar, biz daşar ýurtda Türkmenistanly gün vermer ta şolan garşyna konkretni çäreler görýär. Advokat tutar, giýje öňüne ýatar,
öňki anak ettirme. O Barışık Muradov da haram öldürdüler. Daşna karnaşları, pravazashniklikli ay hat yazdık, bokunu yan hat yazdık. Sen ecen kakın türmede yatı, adalatsızlık suud edip oturlu, sen berde on gefine kulağıt yaptın. Advokatı bar çıkarın, gepleştin, şu atlam. Ben gepleşe kakam bilen, baracak demeli. Yöne bulaşın diyebilmediler tabi, ort diplomatları bulalı ağladılar. Ay bir suud ettirtmer, son çıkarar, eyder, hat yazar, hatın cevabına karışayım. Ben olatlara karışmıyorum. İnne häzirki öňe çykan aktivistli olatlara karışmıyorum. Ben konkret çareler tam meselen çözgençe şolary gün vermeyeyim. Doğru. Hormatly vatandaşlar, şunun bilen biz efirimiz tutarýar. Biz entek çykyşlar dowam eder. Ýöne biz size çağrış edýär. Ynanyň bir çyksaňyz bilen bolar, hemmet bolar. Şo ýerde biz güýger. Bir çykyň siz. Çykdyňyz hiç kim öýe gaýtmalar. Gaýtyp öýdäkiler çağıryp, ýanky usyny edip köprek bolun. Onda bular öýler açyk diýär. Atal ogul. Bu indikatörler hoş sag bolun, hormatly vatandaşlar. Egerde bize pikiriniz bolsa, maslahatyňyz bolsa, ýa tankydyňyz bolsa, ýadyňyza çykarman, komentar ýazmany. Paylaşyň videolara like koyun. Şul videolar öňde bolsun, adamlar görsün. Öňkü videony Muhammed ağa dogry aýtdy. 8000-den ýokary adam görüpdir. Türkmenistan statistikasyna seretdik. İçinden habarlar alyp 50.000 goly adam görüpdir. Ýani gönden gönnäle beýleki goşmaça programlaryň üstüne. Hoş sag bolun, inlik gepleşikleri çelli. Hoş sag bolun.